Täze şäherde geçirilen açılış dawaralaryna arkadag şäher we itrap häkimlikleriniň, halk maslahatlarynyň, jemgyçilik guramalarynyň köpçülikliğini habar berişleri işlerleriniň wekilleri, Täze şäheriň köp sanly ilaty hemde oň mehmanlar gatnaşdylar. Dawara gatnaşanlaryň hatarına Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisiniň şäherlerine hormatly il ýaşul diýen belent derejelere münasip bolan il tiýlegli ýaşullaryň hemde döwletimiziň Zenan kalby orden gowşurylan mährem enelen wekilleriniň bolmagy medeni köpçülikliğin şäheriň ähmiýetini hassa belende götürdi. Belenşi ýaly berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne halkymyzyň bagtyar durmuşda ýaşamak we dörejelikli zähmet çekmek üçin şertlen üpçün edilmek bilen baglanşykly meseleler hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly baştonlugyna amala asyrlayan we döwlet adam üçindir diýen asylly şygary baş ýörelge edilýän durmuş ugurly döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzyň gödel künjegine akylly şäher konsepsiýasy ýetadyna bina edilen arkadagy şäherini üstürmek boýunça başyny başlan şäher guruluşyk maksatnamasynyň häzirki wagtda hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli amala asyrmak netijesinde arkadagy şäheri dünýäniň iň owadan we ýaşamak üçin amatly şäherleriň biri hökmünde ikrar edildi. Belent ruhy wetlenen aýdym taýlar bilen goşukly dowam eden dawara gatnaşylar ýurdumyzda halkymyzyň esretli durmuşynyň üpçün edilmegi ugrunda döwlet derejesine alady edilýänligi üçin hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyz hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza tüý terokdan çykýan hoşgallyk sözlerini beýan etdiler. Tunod saatları öýleriniň joşgunda aýdym taýlary bilen ýurdumyzda arkadagy gahrman serdarymyzyň ýollaşylygyna amal bolýan beýik işleri, mukaddes garaşlygymyzyň halkymyza içilen bagtyar durmuşyny we ötüşiniň belentliklerini tarap ynamly gadam urýan ýurdumyzda gazanlayan üstünlikleri, ajaýyp zähmet ýeňişlerini wasp etdiler. Täze şäherde bir wagtda täze jaýlary göçüp gelmek bagty meýetlerden bagtyar maşgalalara köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň kotej topumlarynyň bir näçetiniň döwrüwap öýlen asarlary dawraly ýagdaýda gowşurly. Ýurdumyzda giňden melenýän şanly teneler münasibetli täze binalary we diýesgalary ulanmagy bermek asylly däbi urly. Şunda arkadagy şäherine şäher guruluşyk maksatnamasyny üstünlikli amala asyrmak ugruna alınıp barlayan işleriň oňy netije berýändigini bellemek ýakymly. Koreýa Respublikasyna geçirilen bütün dünýä tergitiniň şäherlerine arkadagy şäheriniň 3 tany ýokary tiýleglere münasip bolmagy täze şäherde ýerine ýetirilýän işleň we oň şäher guruluşyk maksatnamasynyň halkara giňişliginde iqrarnama eýe bolýanlygyny has aýdynlygy bilen äşkär etdi. Bu ýerde bina edilýän ähli diýesgalyň ýoluň bir büte usalaşygy emele getirmegi, oň çäklerine fiilgäh dowlaklarynyň suw çuwdurumlar toplumynyň bolmagy, bu kunjyň ekologiýa ýagdaýynyň ýokary derece eýe bolmagyny şertlendirýär. Şäheriň çäklerini hereket etýän fiilgähler we tokoý dowlaklary daw howasy bilen utgaşyp insan üçin amatly howa gurşawyny emele getirýär. Arkadagy şäherini yerli guruluş kärhanalar tarapyna bina edilen döwrüwap ýaşaýyş jaýlarynyň öňünde guralan dawralar şäher ýylatynyň bagtyar durmuşynyň pugtalanýanlygyny görkezdi. Täze jaýlaryň asarlaryny aýratyn hormat bilen kabul eden bagtyar maşgalaryň berqarar watanmyda bolan buýtançlarynyň çägi bolmady. Olar häzirki döwrüň türkmen halkynyň bagtyarlygynyň ýurdumyzyň sağlaşykly ötüşiniň ýamyna öwürlendigini aýratyn buýtanç bilen mellediler hemde täze ýaşaýyş jaýlarynyň mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýyllyk bayramynyň öňü tyratyna ajaýyp suwat bolanlygyny tap, ýurdumyzyň gülläp ötmegi, halkymyzyň awadan durmuşda ýaşamagy ugruna döwletli işler durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Soňra dawara gatnaşylar täze jaýlarda rahat ýaşamak üçin döredilen şertler bilen tanışdylar. Her jaýda täze göçüp gelen maşgalaryň dogan garnaşlary, dosýarlary ýygnanyp, şowgunly bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Şanly waka münasibetli milli desturlar berja edildi. Täze öýlerde saçaklar giňden ýazylyp, jaý toýlar toýlandy. Asırlyň dowamyna bolşýaly berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe de milli deýipdiýetlerimiz ruhy meden köklerini, gadymdan gelýän maşgaly gymmatlyklaryna ıgrarly bolan türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuşynyň aýrylmaz bölegini diýär. Bagtyar maşgalalar öýler üçin goşa toýa öwürlen şatlykly pursatlaň dawaralaryny hassa belende götürdiler.
Täze ýaşaýyş aýlarynyň gurulşygyna hemde olaň enzamlaşdyrylyşyna, bedek işlerine iň häzirki zaman usullaky binagarlyk sözgütler peýdalandy. Öýlen otoglarynyň yerleşdirilişi, olaň abadanlaşdyrylyşy häzirki zaman talaplaryna we türkmen halkynyň ruhy ýörelgelerine doly ylaýyk gelýär. Binalan ýanaşyk ýerleri doly abadanlaşdyrylyp, degişli ýol ulag we inženerçilik tehnika düdüm gödegine tutuldy. Täze ýaşaýyş aýlaryna göçüp gelen maşgallalar we açyş dawratyna gatnaşyjylar halkymyzyň bagtyar durmuşda ýaşama ugruny edýän äwrt uly aladalar üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arka dagymyda tüý sürekden sag bolsun aýtdylar. Halkymyzyň bagtyar durmuşynyň aýdyň nişanyna öwrilen mukaddes garaşlygymyzyň 30 ýyllyk bayramy bilen utgaşyp gelen zaý toýlarynyň dawaralary giýjagşyma şenli dowam etdi.